Mehriban radio dinleyijiler. Häzir size gümde dören mukamatly, sazly radio oýnaşdyrýar. Dağı yetekläp oturan gadymy türkmen owasy. Tomsun başı. Daň atyp günüň dowjak ýeri kadar başlady. Ýoş-ýoşdan günüň bir çeti görünni. Owa seher başlanýar. Gaýda gaýmalaşyk. Owa sirgynyň her ýerräginde tüsse görünýär. Owaň orta gurpundäki oraçadan çykan 10 ýaşlaryň aky. Şiwikdan ýasalan ýaly ziňirden inçemikdi. 10 güne dagy ýanaýsa, höý gara görünjek kak çekke ýüzde bäbenegi has uly görünýärdi. Hala gözleri höweslen ýanyp duran boglan, oraşagy sırlygy duran sirdam süwt taýaجygy ýüzüniň uguruna sogrup aldy. Köşegini emdirip duran diýesini gıýkylap yatakdan çykardy. Sirgynnaky beýleköýlerden çykan diýeler hem oňa goşuldy. Kiçiräk diýe sürüsi owaň çetinäki düzlügün göbegine meňläp uzakdan selenläp görünýär. Ýeke tudy tarap rowana boldy. Tuğdun kölegesinde oturan oğlan koltuğundan çiğ yüpek çıkardı. Oň elindäki sirdam söwüt taýaجyga hamala dutary kırışda hanyal edip takdy. Öz ýanyndan dutar çalyp başlady. Ol şol çalyp oturşuna okudy tutup diýerleriniň depaşyp gideninem duýmady. Duýan soňam okyň arasyna elini salgap goýberdi. Oglan gabaklarının nädip ýumulanyny duýmady. Şo wagtda düş gördi. Ine de doğunundan gözün aýryp bolmayan, ak takkaly döşüne yetip duran, başı içi wagt hilleli bir nurany adam şükür dutar zodya. Ödem ne var dutar? Şükürün gözüne hol öňürek owa gelip, uzyn gije uly kiçi ähli adamlary dağdağını seni uklutman. Aydıma güymän bağışyň hyýaly çalınıp yalpylap giden dutar ýalymyş. Oğul, sen sarwan ona häki diýe çapan nerdi? Bağış olmadı. Diýeni soň bakardy. Sen edir anha şu dutari Allah çalı. Sen ahal bağlan tadında olmardın. Sen bu dutarın kılıçtan yeti sizden ötkür olmalıdır oğlum. Amin. Şükür, yalpa gözün açdy. Hanat has giňelen bäbenegini töwregine dikdi. Eller bilen dutar gözläp başlady. Gözläp barşyna
çiğ yüpök nakılan firdem tevütten yatalan dutar illalli. Sipasa ne kapağı var, ne de kulağı. Uğru var uzun ağaç. Şükür, göğünü dilen tara dönen son. Göze osi, yaştan darlı. Inni, düye vakman, ertirin özünü kakama dutar allırarın. Men, düye çopan nelle, sadanı bolmalı. Şükür, öylürüne bakan kıbbasdı. Ol, ova yetenle, düyülürüm, yanı ovan çetinden giripdi. Şükür, düyösünü yatak eltenine, köşök patanaklap enesin soğukcap başladı. Şol wagt öyden eli bedirel çıkan ejeti Şükür'e iýgenli. Wagtjan balam, düýäni getirdim diýip aýdaýmala. Köşegi eýýäm emp ýetişipdir. Şükür, diýýämiňem diýmän içerik girdi. Tirte gurup çay içip oturan kakazy äwmezlik bilen Şükür'e gözüni aýlady. Gelin oğlum. Hawa, geldim kaka. Oğlunun yüzünde bir aladan wardygyn aňan kakasy dillendi. Şükür oğlum. Bugün bir hili aladaly görünýärmi ya men göwnümemi? Ay, nemele kaka? Hawa, nemele? Kaka, meninni düýe wakjak däl. Tertekläp oturan ýastagyny beýläge oklap dikelen kakasy Şükür'e sorugly nazaryny dikdi. Beni mi diýdiň oğlum? Şükür, elindäki ýatamady utaryny gysymlap oturuşyna gürledi. Men dutar öwrenjek. Sadanna boljak. Kakasy loh güldü. Başyny ýaýkady. Hay oğlum. Diyen de atlan dillan zaten. Kovarduğuna var. Hayyini ardı oğlunu da galayır mukadiyen ben aşağı. Yok kaka, galmaz. Men... Hava sen, hava. Aydır. Ne edip sağdan ne olacak sen? Şükür, kakasyna gören düýüşini bolşu ýaly gurrun berdi. Kakasy oğlunun gurrunyny tutuş kulagy urup dinledi. Hey, mondan çaktı. Hey cana ol. Düşün peygamber yoruldu bolsun cana oğlum. Men sana şu erterin özüne bağdadan goldu tar getirip berer. Şükür, kakasynyň badardan getirip beren dutaryny goltuklap, ow içinde çala dutar tırňylatýan adam bar boldy. Olardan dutar çalmagyň ilkinji tilsimlerini öwrenip başlady. Şeýdep Şükür ýuwaş-ýuwaşdan kaku kakmany, perde basmany öwrendi. Gitdigiçe kämilleşip dutarnyň sesi durlap başlady. Şükür, ovaň bir ýerine toý bolsa, dutarny alyp
şo yere var ýady. Toya çağırılan bagşy çay içýänçe ortağa geçip hakyky bagşylan edişýäli dutarny düzýär. Soňam ýuwaş-ýuwaşdan ýapylan ýerlerden çalyp başlaýardy. Bir gedegem şeýle boldy. Şükürlüň syrgynyny bir toy edinni. Şükürüm öňkü edehedine göre bagşy özüni seýsleýänçe oturanlary güýmemäge başlady. Toya gelen bagşy asrenlik bilen Şükürün eline seyretýärdi. Oň sada juda sünnäler çalşyny. Pisinde oturdumy, nämemi? Oňa söz gatdy. Oglum, tuweleme. Sene ýene az wagtdan owaňyda bagşy küýsetmeseň gerek. Ýogsa da sen halipan kim? Şükür näme diýjegini bilmän gözlerini mölertdi. Düşnükli. Bu goloy goltumda sana halipalyk edip biljek sadanna bardyr öýdemek. Özüm halipalyk edäýini demem, sen maňa eýgertmersiň. Sen eliň gaty ýiti görnýär. Sana zihini daş ýaran halipa gerek. Ýogsa da bu oglanyň howsarlaryndan kim bar? Şükürün kakasy bu sonçulen ardınjırady. Siz kakazymy sakallas? Şükürün kakasy howo diýen terdip başyna atdy. Çakym çak bolsa şu oglanyň geljekde öňüne sadanna geçmezmi känniýän? Sakallas, menden maslaga dalsaňa ogluňy Ussat halipa şägirtlige ber. Halipa görünün elem maşgadyr. Ay başa sen elbette gedennesin. Köpürün maqsadyň. Biziň uzak öýrimiz ana şu tewtler. Nerden nähil halipaň bardygyny özüň sarlyk bereýmeseň. Hay mene. Bagşy ýene de eli dutarly Şüküri boydan başa synlady. Eger ýagdaýyňyz bolsa, äkdip bilerniseňiz. Garrygala ýylyna gara däli göklöň diýen bir halipa bardyr. Şükürjan şonu halipa tutunup biläýse, ulgurlemäýin welin, şu ahaly waglajak sadanna boljakdygyna gypyn jetmän aýdyp biler. Agasy Hoca Mehmet ýaňy bir müçäni dolduran Şüküri alaşa artlaşyp garrygala ýylyna gara däli göklüň ýanyna gitdi. Ady kulli türkmen ýylyna dolan halipa olary güler ýüz bilen garşaldy. Gara däli göklüň ýaşajyk sadandan ukybyny barlap onu öz ýanyna alyp galmaga razy boldy. Ilki dutara kirişdakdyrdy. Soň kem-kemden elini düzedi urady. Aşaky hörpdäki sağlar çallaryp, beýleki tilsimler öwredip başlady. Şeýdibem şükür, gara däli göklüňden 2 ýylda juda köp zatlar öwrendi. 3-nji ýyl Egem halipa şägirdine iň bir çalşyrymly sazlary çaldyryp kemsiz taýýarlady.
Bunlarda bir gün Qara däli halipa Şükürü owan çiträgindäki öýü guratdy. Ine berden barardyň görün. Bir garryçy adam oturanlar. Tümçe ýalçak bolup. Adyna Ustaga diýenler. Dutarym mejerip berdi. Başsa gep aýtma. Bolýam şükürçam. Bor halipa. Şükür salgı verilen öýe barıp halipasyna salam berip näme üçin gelenini aýdýa. Usaga kapıdan geleni boydan başa sinlaýa. Hani İlkör sen hen çalıp ver oğlum. Şükür çalýa. Usaga da düňdörlügi dutar alyp kow uglaya. Ýağışı bir sellem saz çalan soňlar öý eýesi dillenýä. Oğul, neysen Ali, doktorum ber. Şükür edep bilen dutarını goja uzatdy. Usaga uzadylan dutaryň iň aşaky perdesini kümüşden baglabam Şükürüň eline berdi. Şeýlelikde Şükür 10 kaýlap Ustagaň şol horoşoja tünügine gatnap hergedekki saat çalşykdan soň dutarynyň bir perdesini kümüşden bagladyp gaýdýady. Ine bir günem Qara däli gökleň şägirdini ýanyna çagyrdy. Oğlum, şu gedek iň soňky tapar olaýdy gerek. Bar, ýene de Ustagaň ýanyna. Şükür Ustagaň kabaryp öňkü edekadine görä saz çaldy. Usaga da kowdy. Soň Usaga gaçdy. Şükür idarlady. Birdenem garaşylmadyk ýagdaý ýüze çykdy duruberdi. Öýesi Şükürüň eline dutaryňam özüniňkiňem ähli perdelerini sypardy. Goja öňüne başlabam perdesiz dutar çalyp başlady. Şükürüm kowjak boldy. Wallahi ýalaňaç ýawyny menen ýaly zor büdüredi durdy. Bolmajagyny bilen Şükür zut gaýtdy. Qara däli gökleň ýanyna ýüzüni sallap geldi. Qara däli gökleň Şükürüň ýüzüni sallap oturuşyny görüp
sırlı yılgırdı. Darık oğlum. Ustaga sana şu yörünü öğretmeyendim deyip, sana perdesi saat salmağın tiltimini örködenler. Seyledi mi? Şükür, hovo diyen manda başın attı. Usta Halipan, şu görköden tiltimini, inni, ödvastık kaytalap, koğuşa yerleştir. Şükür, esli günler bu sapağı pişirdi. Emelleri kemsi de uğrandı. İnni yüz garab olmasam gerek. Şeylelikte Şükür, perdesiz çalmağı kemsi de uğranıp, yine de usağın yanına rovana oldu. Koca sağdanla Şükür'ü sinirden geçirip oturuşuna yine emellere tutturdu. Yöne bu gedek Şükür saptırarlı değerli. Şükürcan, bir yeştilmedik tadlı bir. Hava Halipa. Bu saadötüm döröttüm. İlkinci gedegen size çalıp verdim. Hey berkel. Usağa Şükür'ün ediverişine hayranlar galli. Şagirdine kuvancından yana gözünü yaşladı. Çöngölen gözünü Şükür'e dikti. Henüz Doğutan'ın 13 perdesine kümüşten bağladan sağdanla yoktu. Bunu başarıp bilecek bir eli uruk sağdanla tapılar mı kadip gördüm ben. Ahri açtı. Şolarımı asıl oldu. Şimdi armağan tıp gözüme bakın. Usağa Şükür'ün dutarının 13 perdesinem kulağının kümüşten sünnelep koyup verdi. Şükürcan, sen Halipan ulu onamla münasip oldun. Barın iyil içinde hem perdesi kümüşlü, kulaklarım kümüşten koyulun. Bu dutar çalmağı dine sen münasip ol. Amin, amin. Koca Halipadan patalan Şükür, Karadağlı göklüğün yanına uçup dünyali geldi. Şagirdinin ulu sinagdan geçip, pata alıp gelenine begenen Karadağlı göklüğün Şükür'ü qarsa kucakladı. Sen tamamı ödedin Şükürcan. Seninle yüngü yeten saat utsadı oldun. Benim sana pata verin. Amin. Amin.
Şükür, qarrıqaladan keypi hon qaydı. Yol boyu hinglenip, atın tepçedip, qum içinden var yadı. Baharın ahiri olan son, gün gıdıptır da, öğlen uçluğunda, atam ödem Sultan Sadan'na bir beyik dipen üstüne çıktı. Inha, ağ takırın yakasında 7 sanı ağ oy tegelenip görünüye. Şükür aşağı inip, te 6. ölçünün neçe metsede ses veriyen, kapı açıkken yok. 7. öye yetiverenine görse, kulüga üşen 5-10 sandinanın biri yun sahip. Beyle kız dara, kaptalla kızı pişke yata. Kimsi begres doğunun jügüsüne nağış salıp. Yaş gelinlen biri tarada keten dokap. Beyle kız onu biçip tik otirmiş. Yektuk yaşul ayarlarım gök çay öňlerini alıp gurruna gıdışıptırlar. Atla avanıp duran del erkege, Şükürü gözler düşünün. Käsi yaşınıp, käsi kaptala bakıp, egilip salam veriye. Şükür yaydan uğrak olara matlabın aydiya. Nemeli, bir su içip olmaz mı ka? Orta yaşan ayarlan veri, derrew öýe girip, agaç tabagy erňeklep duran düýe çalyny alyp çykýa. Teşneligini gandyran Şükür, atynyň jylagyny iltäp, hödür edilen düşege geçip, bilni ýadýa. Ayal tinçiligyny sen goýay. Yaş yigit, arkaňda dutaryň bar bolen, bagşymasaň sadanna. Balkylap duran sansız göze nazar kakmışan Şükür, bir vada aljırajak ýaly görünýär. Ay, neme? Bagşy diýseňem boljak, sadanna diýseňem. Bir heň edip beräýseň diýjek bolýas. Şükür özüni tutup ekerlenýär. Ýogsa da ýeňe bu oýda erkek kişi görnekli. Erkek kişilenmede mar üstündedir ýaşy ýigit. Näme? Erkek kişi bolmasa heň edip berjek dälmi? Sen anlaram, saza düşünmeýän durýana dällerler. Oňa deňijem, latardap gaýnan gara tankany otdan aýran aýarlaň biri batyrlyk edýär. Mihman, diňe bir üçin bir kitaap çalyp berseň, çaýyň ajaja demlejek. Öňüne çaý goýulyp, bir käse çaý urtlan Şükür, çeýnegini gowy basyrýa-da dutarynyň gulaklaryny berk çekişdirýär. Şarnýan mukama maýl bolan aýarlaryň arasyndan gartaşan aýal durup bilmän gurruna goşuldy. Ömrüňiz ok bolsun. Her sadyň bir boşluk eken. Arman erkeklenmeden geliveren okda. Taňry ýalkasyn. Men gaýraky ozurluğa barmaly. Anha ýene bir saat çalyp ýola düşeýin. Şükürün bu sözlerini eşiten gelinlen biri, yanka ayağının üstüyle, dokap oturan ketensini ak yürekten sağdanna bağışlayanlığına aydiya. Öňüne eplen koyulan ketenini görüp, yüzü ayyalim mele gelinin sağdan heterlenenligini mağdanıya.
Ocağında ak bäbe uğrulsun. Eden silağı terpayın için. Ine sana şu saat çalıp vereyim. Şükür, umavosuna dören täze sadyň. Ulu howasy bilen şalýa. Bak şiýit, munça bolanyna göre bu täze sadyň adyna maýdaýsan. Siziň keýkli depi obaňyzda dören täze sadymyň ady birin keteniňiziň hatyrasyna goý ketenik bolsun.